Dördünji jelese Fethi Şamyň dessanyndan Elhamdülillahi Rabbil alemin We salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain Sahabalaň çeken zähmetlerinden söz açmaly boldy. Sahabaly bir şahsyýetler ki Allah Taala şolaň imanyny bize ölçeg edipdir. Şolaň iman getirişi ýaly iman getirseňiz siz hidaýetde diýýär-de. Fe in amanu eger adamlar iman getirseler bimisli ma amantum eý pygamberiň ýaranlary siziň iman getirişiňiz ýalak fekad ihtedew gatden şolar hidaýet tapdy diýýär. Sahabaly ölçeg. Imanda, akydada, takwada, hemme zatda şol ölçeg. Ki şol sahabalaryň getiren ýoluny dört mezhep edip baran düzüp beripdir. Indi dessanyň yzy Hezreti Siddik razyýallahu anhu tamam ähli Ýemeni çagyrdy. Oşa suratynda 2000 däne leşger Biri Ýezid ibn Ebu Sufýan, Hezreti Ebu Sufýanyň ogly bar, Ýezid diýen ogly bar, bir ogly. Ýene bir oglunyň ady bar, Hezreti Muawiýa. O Ýezid ibn, Ýezid, fasyk Ýezid, o däl-de, o başga. Hezreti Ýezide 1000 nefer başlyk etýär. Rebiat ibn Amr-da 1000 nefer başlyk, 2000 nefer bular gaýtdylar, gelýärler indi Şam ýurda girip bardylar bular. Beýtul Mukaddes, Ordon, Şu Filestin, Gazze şularda. Onsoň aňyrdan Herakly Rum. Mesihi araplaryň üstünden habar bolýar ki, gelýärler. Musulmanlar gelýär. Onsoň şonda derrew tamam öz başlyklaryny, zatlaryny, serdarlaryny çagyryp, onsoň olara eý Benu Esfer diýýär. Zertust diýip aýtdygy. Sarymrak adam bolmaly şola. Şolara ýüzlenip, Inäne kem, täji-tagtyňyz elden gidip ýatyr diýipdir. Näme diýip, siziň heläket wagtyňyz ýetdi diýip. Siz ýagşa çagyrýardyňyz, terekeden gaýtarýardyňyz, namaz okaýardyňyz, mesihilandy. Zekat berýärdiňiz, şerigata dogry durýardyňyz, Injile dogry hak edýärdiňiz, amal etýärdiňiz. Her patyşa gelýärdi siz bilen uruşmaklyga, Ugrundan gaçyp gitýär diýýär. Ine kem Iran, Kesra bin Hormuzda geldi. Iran bolup Rum, Ruma bir hemle edipdir. Ola-da geldiler, ola-da şeýdip gaçyp gitdiler diýýär. Emma soňram siz näme etdiňiz? Siz şerigata dogry durmadyňyz. Namazyňyzda gaýym durmadyňyz. O suratynda bar, Injile dogry amal etmediňiz. Ine kem siziň başyňyza şular iberilip dur diýýär. Öyle-de açlykdan gelipdir ha diýýär. Gapdan onda aýtýar. Açlykdan gelipdir bular diýýär. We şolaň pygamberiniň halyfasy şolar ştak iberir, ta biziň şährimizi biziň elimizden alsyn, bizi ştadan çykarsyn diýýär. Otam Sohanani edenden soňra jasuslaryň üstünden gelen habarlary aýtdy diýýär. Şeýle şeýle 2000 nefer gelipdirler, falan gelipdirler, şeýle gelipdirler. Näme diýdi, ha näme diýdi? Otam ýaňkylar gygyryşman durdy diýýär, Rumyň ýaňky jeňçileri, perwanlary, başlyklary. Biz şolaň öňüne ibersen diýipdir. Ol aýtýanlaryna hiç wagtda diýipdir, ýetip başarmarlar diýipdir. Biz olary diýipdir, dargadarys, öz pygamberleriň şäherlerine ibereris. O Käbe diýip duran öýi bar, onda naguzbillah ýykarys, birini-de diri goýmarys diýipdir. Biz ibersen diýipdir. Sofraň başynda indi gürleýärler-ha bilýäňmi? Herakl ýaňkylary eşidip, ýaňkylaryň gahr-gazabyny görüp, muňa hoş bolup, 8000 nefer iberýär. Olar näçe müň nefer? 2000 nefer. 8000 nefer iberýärler, şol men diýip duran adamlaryndan bäş sany başlyk dikýär, Betalyh diýýär. Oň dogany bar, Jerjis diýýär. Oňam Hakime Şorta diýip biri bar, şu başlyklarynyň biri. Luka benne Sem'an, Selip benne Ýuhanna, Hakime Gazze diýýär. Şu Gazze bar-a. Şu Gazze irden Gazze daşy. Bäş sene başlyk gaýtýarlar muny. Gaty tamam demirden könekleri, zatlary, at, şaý, o bolup gelişler bir haýbat gelýärler. O geň galmaly asla-da. Doga etdiler diýýär. Allahümme ensur men kâne minne alel hak diýdi diýýär. Ýa Alla, o-da mesihide-de Alla diýýär-de. Peser, Peder, Ruhul Kudus diýýär-de. Biz şo küle türkmen il arasynda. Kafir diýlende Hudaýa ynanmaýanka diýýäs-dä. Hudaýa ýehudiler-de ynanýarlar, mesihiler-de ynanýarlar, muşrikler-de ynanýarlar, hindular-da ynanýarlar, budalar-da ynanýarlar. Fakat şu ateistler bar-a, täze köpeldi. Galan ýeriň ýüzünde adam bolsa, hemme din diýip berlene Hudaýa ynanýarlar. Allah Tagala ynanmaklykda olaň muşkili ýok. Muşkil nirde? Towhide ynanmaly. Kurana iman getirmeli, pygamberimize iman getirmeli, kyýamata iman getirmeli, näparyň? Kuranyň aýdyşyna görä. Onuň bu näme doga edip, Allahümme ensur, ýa Rabbi Allah diýýärler. Nusret et, piruz et, üstün çykyr, men kâne minne alel hak, haýsy birimiz hak bolsak, ýa-da şony piruz et diýýärler. Müşrikane Mekke ne gat jahilmiş çykýar. Pygamber Hudaý hakynda Indi hop bir geň galma zat-da wede, Pygamber Mukaddes bir tarap, kafirler-de o gapdal. Indi şolar nähili doga etmeli? Laňyr şular kyýan doga etmeli. Ýa Allah, hak bolsa bize kökez diý. Hak bolsa bizi piruz et diýmeli-la, bilýäňmi? Gaýtam nähili doga etýärler bilýäňmi? Allahümme in kâne hâzâ huwel hak. Ýa Rabbi Allah, eger şu Kuran hak bolsa, şerigat hak bolsa, emtir aleýna hijareten mines-sema. Biziň depemizden daş ýagdyr diýip doga etýärler. Sure Enfalyň Başlaryna gelýär. Ne kadar jahil diýýär, ne bilýäňmi? Şu hak bolsa bize kökez diýmeli la. Ýok, şu hak bolsa biz diýýär, daş ýagdyr. Şu tässup bar, gurur bar, tekebbür bar bilýäňmi? Şondan gaýtda diýýär. Şu wagtda şeýle diýýär. Şu wagtda türkmen tarapynda agla basgy. Külli ummat islam şeýle. 73 bölek ummat. Pygamber özi boljak diýipdir-de, Pygamber üç sany doga etýär, şu ikisi kabul bolupdyr. Ýa Allah meň ummatymy şeýle bir zalym patyşa musallat etme ki düýp türşeni üzmesin, Hudaý sen kabul etdi diýýär. Ýa Rabbi Allah meň ummatyma şeýle bir açlyk ki külden nabut bolmasyn, Allah sen kabul etdi diýýär. Ýa Rabbi Allah meň ummatyma yhtylaf bolmasyn, Hudaý sen kabul etmedi diýýär. Näme diýip? Şu yhtylaf bolmasa nämäň üstüne ymtahan bolmaly? Näme imtihan ýok da onda. Şu ihtilafyň üstünde imtihan bolýar. Hak haýsy, nahak haýsy. Bizem şu günki gün şeýle bölek-böleklik doga ediň oturdan. Ýa Allah, bize haky köp et. Haka hedaýat et. Hak haýsy ýa Rabbi Allah, bilýäňmi? We öz iki gözüň bilen görýän zadyň bilen-de bir zada gaýym bol. Şu Allah Taala Kuranda 119-njy aýat. Sure Tawba barda okyň Allah Taala we kunu ma'as sadikin. Sadyklar bilen bol diýýär Hudaý Taala. Sadyk kim? Aýtýan kepilem bolup eşden gelse şerigata amyl bilen bol diýipdir-da. Wagty görýäň aňa aýdypýan kefi bir zat, emma şerigata görä däl. Salam aleýkum we aleýkum selam sylag hormatyny sakla, emma maňa başlyk däl şo. Saňa başlyk däl şo, fark etmeýär. Ama Allahym bolsun. Ama Allahynda göze şu aýdýan kemine amal etýämi edenakmyş. Hijap diýe, mehrem diýe, namehrem diýe, sünnet diýe, bidgat diýe. Şu özi amal etmese el çek, ama Allahynda ol el çek. Çok Hudaý Teala biz näme diýipdir? We kunu ma sadikin diýipdir da. Sadyk kim? Aýtýan kemine bolup eşiden gelsin. Bu diýe ki ýalňyşmaly, her kimde ýalňyş bolýar. Şu alyp barýan sürgün eger amal edilmeýän bolsa Maňa saňa başlyk däl diýýär. Oň kilisalara sözümi ýak sözümi tökeden doga edeyli bolýar. Doga ediň. Ýa Allah maňa haky köket. Hidaýat bolmaklykdan üçin telep gerek, edep gerek da. Ylym gerek diýme, gerek ýa diýmeýin. Ylym da derkar ýöne asl telep gerek ýöne. Belal demeger telep ylym barmyş bir hidaýat bolupdyr. Soheýb Rumi demeger ylym barmy. Telep barmyş da bilýän. Bize şu zaman talap gerek. Isleg gerek. Kilisada olsam, o buhur ýaky, hoşbu zatlary ýakyp, olar şo mesihiler bir suwa düşürýärler da, kamil mesihi bolýar. Mamudiýe diýýärler da, suwa düşürip, zat edip, imperatoryň özi bar, ýola çykyp, bulary ýola salyp, o zaman mäki arap mesihiler bar, bular ýol kökezýän bolup gaýtýarlar şonda. Hezreti Ýezid ibn Ebu Sufýan ştada öz leşgeri bilen Tebuk diýen bir mekan bar, şu Ordun ştalarda şo. Şu wakalarda üç gün öňünçä Tebuk diýen ýere ýetýär. Giň meýdan tutarlar. Urşamana ajap bir çem diýýär. Dördünji gün ozal öwe gitjek boldy diýýär, daşdan bir gara görünýär ora diýýär. Tozallap gelýär bir zat. Osam durdylar diýýär şonda. Görse diýip leşger gelýär. Garşy gelýärler. Hazreti Ýezid ibn Ebu Sufýan Rebiýat ibn Amyry 1000 nefere başlyk bar bokun diýdi diýýär. Baş şeýerde dur. Zat ýok, gajak men müň bolup doguljakdyryn, belli wagtda sen-de gelersiň diýip uraryn diýipdir-de. Şeýlem hawa bolýa. Onsoň şonda tepşek geldi, zat etýärler. Oşa suratynda Allah Taala olaň beren wädelerini ýadyna salýar. Biziň azlygymyza bakmaň diýipdir. Hudaý söz edýär. Aýaty Kuran okaýar. Wa kem min kem min fiatin qalila fiat fi'a galabat fiatan katiratan biiznillah. Azas jamaat Allanyň towfygy bilen, mededi bilen köp jamaty piruz edýär Hudaý Taala. Şu aýaty okaýar. O da Pygamberimiz hadysynda aýtýar. Pygamberimiz diýýär, "Jennetu, jennet diýenleri gylyjyň saýasynyň aşagynda diýipdir. Seýi Muslimde gelýär. Kän teşwik etýär, tergip etýär. Öwe gaçmaň, yza gaçmaň diýdi. Awwalky leşger biz diýýär. Kafirler bilen garşy tut diýýär. O suratynda biz üstün çyksak diýýär, olarda ruhiýe diýen gürrüň aýtýar. Gaýym duruň suratynda tabşyra tabşyra diýip öwe gitdi diýýär. Otam aňyrdan olar 8000 nefer bolup gelýär, bire näçe müň nefer. Müň nefer görüp dur, müň nefer däl, gapdal müň nefer diýýär. Byjagazlar diýipdirler soň ola. Kafirler. Byjagazlar diýipdirler. Şile biz çykarjaklarmy? Şile falan etjeklermi? Biziň şäherimizi şile aljaklarmy? Derrew şu dohulyň bulary dargadaýyn diýipdirler. Şon dohul ha dohula girýär-de. Osam ola köp da çekdi, müň nefer da. Müň nefer bar, ha gabapdyrlar gülle. Ýerden ýerden, ýerden ýerden şo daram diýlende zahyren ola Firuziýa garşy barýanda Hazreti Rebiýa ibn Amr razyýallahu anhu ol gabatdan çykyp, o-da az nefer däl-de, müň nefer-dä. O-da sen jeňiň içinde aňyrdan näçe adam gelenini biljekkä, Allahu ekber diýip, Pygamberimize salawat iberip girýärler meýdana. Otam şondan gaty olaň ruhyýeleri döwülip, näme etjeklerini bilmäni başa gaýlap şondan yza gaçyp başlaýanlar, Hezreti Rebiýa ibn Amr razyýallahu anhu şo tada ýaňky Jerjis diýen Betalyh diýen bir fermandarlaryň biri bar, şu Betalyh şu adamlara beýdiň şeýdiň palan etdiňini görýär-de, şu başlyk bolmaly şoňa dopulyp şony urup aldy diýýär derweşke. Başlykdan da ki biri öldi diýýär bular külli şeýle gaçyp çykyp gitýärler şeýle. Bar ýokdur. Odam bärde indi dört däne başlyk galdy, palança müň neferde galygly. Oňa bu Jerjis we ýaňky Betaliýagyň dogany nähili imperatoryň ýanyna barmaly diýdi. Öldürsin käýip, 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 çykaýly öňüne şunuň diýdi. Şeýlem hawa, bolýa, çykma bolsa çykaýly, ýöne Jerjis diýe şu zada Kaddah bin Wasile diýen bir mesihini çagyrypdyr. Arap mesihi. Bar şu dogan oglanyň ýanyna git diýipdir. Gürrüň etşile bilen diýipdir. Nämäge geldiler diýipdir. Nämäge gelekşiler diýipdir. Bolýa, oň aňyrdan gaýtýa. Bir daýaw ata minip aňyrdan gelşine sahabalar öňünden çykýa. Nämäň yzynda? Ondan gürrüň etmäne geldim diýip. Gürrüň etmäne geldim. Fermandaňyzdan islegimiz şi ki bir daýaw başlygyň birini ibersin bize diýip. Hazreti Rebiýa ibn Amr razyýallahu anhu men özüm gitjek diýipdir. Ýezid ibn Sufýan diýdi, sen gitme diýipdir. Sen özüň onuň başlygyny öldürdiň diýipdir. Bular da kim bilip dur, kim öldüren diýipdir. Sen onuň adyna barsaň, bular diýipdir, seni öldürerler diýipdir. Aýaty Kuran okaýar, Kul len yusibena illa ma kataballahu lena. Aýt, biz eger Hudaý tarapyndan mukadder bolmasa, hiç bir boljak iş ýok. Hudaý islese bolar, ejaza ber, ejaza berýär. Onsoň şondan atyna münüp, ýaňky gelen adam bilen ugraýarlar, ýaňky leşgere garşy, mesihiliň leşgerine garşy. Ýakynrak gelenlerinde o ýaňky Kaddah bar ýaňky mesihi arap. Atyňdan düş diýipdir ol. Atyňdan düş diýipdir, pyýada gaýtmaly diýipdir. Beýle bir zat bolmar diýipdir. Men yzzata raha edip, zillete men girmeýän diýipdir. Özüňiz çagyrdyňyz diýipdir. Men şoforym gelsem-ä gelýän, ýogsam men gelmeýän. Atym bilen gelýän men diýipdir. Oňa sen duranda diýýär, barýar gürrüň etýär, olar bilen şeýle şeýle diýipdir. Oňa näme geliber diýýär. Öwräp gelýär. Bäräk gelip atdan diýýär, düşmeli boldy diýýär, ondan bärik gelmeli diýeli. Atdan düşäkanam, atyň gapdalyny saklakamjyk-da oturdy diýýär. Çökeç. Ozam näme etmeli, ha näme etmeli? Ýaňkyly ozam şondan gürrüň etmeýän durýarlar. Näme diýdi? Ondan mundan agzaýarlar, näme üçin geldiňiz diýýärler. Näme üçin geldiňiz? Onda biz dinini kabul ediň diýýär. Kelemäni aýdyň diýýär, siz biz ýalak bolýaňyz diýipdir. Ýohamda diýipdir, jezýe bermeli diýipdir. Entejik bir azajyk mal alýas biz sizden. Oşa suratynda siziň hefazatyňyz biziň boýnumyzda. Ýok hem-de gylyç diýdi. Gylyç aramyzda fesel etmeli diýdi. Onsoň o Jemşit aýtdy diýe, ne Irana hemle eden zat diýipdir. Irana hemle eden, ne Ruma gaýtdyň diýipdir. Onda Allah Teala Kuranda qatilul lezine yelunakum minel kuffar diýip aýtdy. Şu öz ýakynjak ýa-ki kafirler bilen urşuň. Iran bize daş diýipdir, siz ýakyn diýipdir. Öň jesediň başyna getirip diýipdir. Subhanallah. Hop, onuň o diýipdir, siziň kitabyňyzda barmy diýipdir. Kitap bar diýipdir. Men size Isa aleyhisselam Injilini inşa edip diýipdir. Bizde kitabymyz bar diýipdir. O Jerdis aýtdy diýýär, sulh edaýla diýipdir. Serbaz başyna bir dinar berjek diýipdir. Düýeden-de bir ýük berjek diýipdir. Fermandaryňyza 100 dinar berjek diýipdir. 10 düýe ýük berjek diýipdir. Halypaňyza diýipdir 1000 dinar berjek diýipdir. 100 düýe ýük berjek diýipdir. Sulh edaýla diýipdir. Şu form ýazylsyn diýipdir, uruşmaý diýipdir. Hazreti Rebiýa näme diýýär? Beýle bir zat hergiz bolmaz diýipdir. Men saňa aýtdym diýipdir. Ýa biz ýaly musulman boluň, ýogsa-da jizýe bermeli, ýok hem-de jahat diýipdir. O zaman Jerdis aýtdy diýýär, şol ýa Betaliýanyň doganyna, Bulaý ýaňy hebit bolmaýar muny diýipdir. Biz dinimizden öwürmeýär diýipdir. Biz musulman bolyň boljak zat diýip, biz dinimizi hemme dinlerden gawy görýäs diýipdir. Inki bize jizýe bereýli, maliýat bereýli, bile ölümden bize gawy diýipdir. Biz onda bermeýäs diýipdir. O şartdan bir diýipdir, meýdanda jeňde ölenimiz gawy diýipdir. Biziň batyr-batyr pälwanlarymyz bar, zatlarymyz bar. Heniz hem bir göreňak, daýydaňak diýip-de, şeýle gürlemäne durýar. Şu arada otam Jirjis diýe, şu keşişimiz bar. Şu keşişi getir diýipdir, gürrüňdeş bolsun şol bilen diýipdir. Näme diýeş diýipdir, tamam. Ýaňky Herakl bilen ýanynda bir däne keşiş diýip görüpdir. Tamam, onda keşiş alyp gelýärler. O keşiş gelip gürrüň etýär şu bilen. Bu alym, mesihi, Towrat okuýan, Injil okuýan, oň gelip çytada Hazreti Rebiýadan bir zatlar soraýar. Allah nesip etse inşallah soragyna erte agşam aýdyp bererin. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.